Ejeketi Mercan idin, doğrumu? Kim gowtan sesse Ejeketi Mercan 50 manat bayrak koydu. Kim gowtan sesse şoň 50 manat bayrak var. Dowam edýäs. Iň ajaýyp sadar üçin 54-den gelen ýigitler üçin. Hani eller ýokarda ýigitler gyzlar. Gözel toy mekanının mihmanları eller ýokarda. Maestro Alem Production bilen birlikde. Davutçuda içe var mı? İçe. Давай, maestro. Поехали, maestro. Devam ediyes, maestro berekella. Hani 54'ün yiğitleri, eller gördün o. Haydi sorun ben. 54'ün kulu. Oyna. Haydi sorun, ne. Eller yok korku, devam ediyes. 54'ün kıyıları, yiğitleri. Hani devam ediyes, bir krek tansi ediyes. Kardeşleri, klaslaşları, bu dolar elleri yok orada. Stop, altı can, stop. Şu yerde, yine şu geleceğimiz o tansi etti. 2 saniye geleceğimiz var. Şu kurukta qowtan sede 2 saniye yigit olmalı. Gel yankayı qowtan sede. Gelin bari gelin. Ne. Gel dedim gel. Hava ştak gel. Ştak gelmeli. Bu dolun arasında qowtan sede 2 saniye qyz var. Atlaňyz bilemedik. Gelaýyn özüňiz bilýäňiz qowtan sedeniňiz gelin. Bu dolun arasına gel. Gel Doğancan gel ştak. 6 taýyn mi? Devam edýäs. Elleri yok orada. Поехали. Oyna. Sestra. Ne. Porque con todo esto mami que usted tiene yo quiero controlarla porque sé que me conviene es que ella tiene algo senso que me hipnotiza que sin quererlo todo me lo paraliza vete mamita que te quiero complacer disfrutando plenamente de lo que quieras hacer ella quiere Bir krek tansi ediyes. Поехали. Manasi berekella. Спасибо. Stop. Devam edin. Koy ver. 6. Boş sıra. Koy ver. Şuma geldiler. Koy ver. Hani Poyekli maestro. Stop. Şu gide gitmedi, yani çağırdım gelmedi, adını bilmeyen şu gide geldi. Şeker mi? Gel şeker. Gel nece sizin adınız? Çınar gel nece. Siz kalmalı. Oldu dur.
Qadanın qara şekil boldy. Şeker bilen çınar. Indi şu kamera alyan yigitler var, gıylar var. Sizde bir şertimiz var. Hemen telefonlarımız elimizde alıp spiskasını yakyas, bolýarmy? Hani hemen spiskan yakyas. Yakalayın yigitler gıylar, yakalayın spiskan, hemen spiskan yakyas. Az saqdan giňel daýlyň. 6 taýmy gowsa taýla. Çınar bilen, çınar gelje bilen şeker dowam edýär. Telefonlaryň spiskasyny yakyas. Başga hiç kim goşulmaly däl. Paýekli, dowam edýär. Ne? Yo, bolan tek soýnamaly. El çarp durýas. Elan production. Oyna. Меня зовут Бекзат, вообще зовут меня. Давай, oynayas. Berekeler. Стоя крупой агашка, меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Я не сам Бекзат, но меня все знают как. Спасибо. Стоп. Ay sava. Ne? Burmun. Hazır 50 manadyk kimin aljagyny? Yok, menem saýlamaýan, senem saýlamaýan dostum. Hazır halk saýlaýar, bolýarmy? Çınar gelenje bilen şeker dogalma diýdik, dogurdamy? Kim üçin hazır gow el çarpylsa, şoňa da 50 manat bayrak bar. Kim üçin el çarpylsa? Dur. Kim üçin çarpdyk mene? Durun ona, dur. Dur, stop, dur. Şeker üçün el çarpyas. Ne? Çınar geleceğimiz üçün el çarpyas. Hay, sağ ol. Çınar geleceğim. Ya, siz gat görmeyin, ne. Nesibesinden bir el çarpalayın. Sağ ol. Ne? Hazır hememiz biragızdan bagty boldyk gygyrsak ýene bir gow saady goýgarjak size. Gygyrýaňyzmy? 1 2 3 Onu eller ýokardy. Dowam edýäs. Altyjan. Paýekli. Aysa. Ne tansip şuna diyaysa. Oyna direkt, oyna. Ana tavsiye ediyen kardeşleri, klasdaşları, kudulum ihmanları, doğan ardaşları, elleri yukarıda, elleri görünür. Güzel toy mekanı, sesini eşitine, devam ediyoruz.
Altaytın. Pirmə dağın kərdəsi 30 dağımız üçün devam ediyor. 30 dağımız üçün. Спасибо, браво! Bravo, bravo. Reklama pauza. Hemmecemiz yerimize geçip oturyas mehribanlar. Köp sağ olun. Oynan tanslarınız toyunuza kaysın. Köp sağ olun aydiyas. Köp sağ olun. Tans oydan yigitler, qıylar, ecekeler, doğanlar, ağalar köp sağ olun. Mehriban gelinceler köp sağ olun. Oynan tanslarınız toyunuza kaysın. Köp sağ olun. Sizem sağ olun. Yine hemmemiz münasip ordumuza geçip oturyas ve davaramızın ahırına çelli toyumuzun şayadı bolmaňyzy sizden haýyş edýäs. Biz bolsa ajaýyp davaramyzy obodan arzuwlar bilen dowam edýäs. Elbetde ýaşlarymyzyň şanyny bir gobardy ýollamak üçin geldimädiň mehriban kardeşleri hemde ýakyn dostlaryny uly hormat bilen toy mikrofona çağırýas. Mehriban kardeşleri, hormatlanýan dostlary hemmeňizi sahtnamyzyň merkezine görmek isleýäs. Elbetde obodan toýlugyny şeýle şanyny senede hemmemiz sahtnamyda jem bolsak, iň obodan gobardylara mehriban ýaşlarymyzyň şanyny ýollaýsaň diýip haýyş edýäs. Ana mehriban kardeşler gelýän, hormatlanýan Türkiýe döwletini bile halal zähmet çeken mehriban kardeşleri, mehriban dostlary. Obodan toýlugyny hemmeňizi hoş gördük. Häzir dabaramyzda toy mikrofonumyzda gatnaşan hemme kardeşleri toýumyzda gelip bilmeň alan kardeşleriň adyndan gobardylary mehriban ýaşlarymyzyň şany ýollar ajaýyp toýumyzda hoş gördük. Mikrofon gaýtar biraz, mikrofon gaýtar. Başdyra. Kakan bagtly bol. Kakan bagtly bol, gelen aýagy düşsün. Geldimäk Gülcemal bagtly bol. Çıkan bagtly bol. Kakacan, ştaýda ýöreti Türkden Kakacan utlaýa. Gurle. Bagtly bolatda iş. Boşalarra. Boltdur çıkar. Elbette ama sen kapında toy olsun. Toydan kataly. Kakacan ştaýda ýöreti Türkden gelip bilmedik dostamyz, joralamyz Murat, Kakacan, Leyla, Nargiz hemmesiň adyn Akgüremden gutlaýan goşlaryň bilen goşagara Allahan öýüňize ýene kilere perden toýlaňa gelmek nesip etsin. Hemme jaňyň janyňy sag bolsun. Galandam Türk debeler nesip bolsa. Kakacan bagtly bol. Köp sag bolsun aýdýas mehriban kardeşleri, ýakyn dostlary köp sag bolan. Hemmemiz jem bolup ýaşlaryň ýanyna bir suraty düşäli mümkin bolsa, obodan toýdan ýadygar bolup galar ýaly. Mehriban kardeşleri, size ýadygarlyk toy suraty düşmeli. Elbette şu bir obodan toýdan ýadygar bolup galar ýaly. Biz bolsa ajaýyp dabaramyzy gobardylar bilen dowam edýäs. Ne dabaramyza gatnaşýan daýdalar bar diýär. Mümkin bolsa ýene de ardy ýolamak üçin toy mikrofona çağırýas. Ýa-ni gutdabil maňalar mehriban daýdalary, mehriban daýlary, ýegenleri çykanlary gelmez haýyş edýäs. Hemmemiz jem bolalyň, toy mikrofona jem bolup bir agzdan mehriban ýaşlarymyza ardy ýolamagy haýyş edýäs. Ana mehriban daýdalary gelýän. Häzir daýdalary
daýlary, ýegenlere çykanlary arduw ýollar, ondan soňra döwletli maşgalan, döwletli goňşularym arduwlary bilen taýin bolmaly. Daýdaýlardan soňra arduw ýolamak nowbat elbetde merhaban goňşularynyň paýyna düşýär. Merhaban daýdalary hoş gördük. Başsyna. Maýjaka firmadagy oğlunyň toýuny gutlaýan. Gutlu bolsun, geleniň aýagy düşsün. Parahatdaýy, gaýnaga bolýan. Görelecekki ýigitýeňe bolýan. Siziňem adyňyzy gutlaýan. Sowdymmy? Şol sana merhaban mamasy bar diye, aýraçyna merhaban babasy. Sizem ulu hormat bilen toy mikrofona çagyrýas. Başsyna. Kaka Gül Cemal baktlı bol. Firmat kiyu, maya vardı, gelinin baktlı bolsun. Şümle gellerden bolsun. Ben bir dama toyduk geleyni. Sağ olun. Kaka Gül Cemal baktlı bol. Kaka yegan Gül Cemal ganımla baktlı bol. Ezekama daim hizmetin verin toyduk geleyni hemişe. Yegan baktlı bol, baktlı yaşa. Mekkim mi? Ecek Maya sen gelinin ayağı düşsün, gelin yerine bak. Hizmeti buyursun Allah sen. Kakam Cangül Cemal baktlı olun. Kösä bolsun aýdýas, kösä bolan. Boludamy, ne? Ajaýyp sowatry gowsurýas merhaban ýaşlarymyza, ajaýyp toy sowatry. Size sağ olun insan. Sağ olun. Arduw ýolan merhabanlar size sowatry gowsur bermeli, ýene de arduw ýolamaly. Merhabanlar hoş gördük. Başsyna. Kakam baktlı bol. Ezekama hizmeti buyursun. Daýdalarym sen. Hoydaş toyun gutlu olsun, ýaşlar baktly olsun. Adan mavim baktlı olun. Gelinin bilen bir ömür baktlı yaşa. Daýda baktly bol. Daýda baktly bol. Daýda baktly bol. Daýda baktly bol. Kakamcan baktly bol geliniň bilen aýagy düşdün tawgadymyzmy? Geldim ätärde gelinimiz Gül Cemal baktly bolun. Agdywer maşgylada ýaşaň adyň ýaly, awraýly adam bolup ýetişmeňerdi wedi. Kösä bolsun aýdýas. Ne jem bolup ajaýyp sowatry gowsurýas. Gadadan paýla bermeli. Häzir aýtýas. Arduw ýola merhabanlar, ajaýyp toy sowatry gowsurýas ýaşlara. Arduwlar üçin, sowatlar üçin kösä bolsun aýdýas. Merhaban daýdalary. Kösä bolun. Kösä bolsun aýdýas. Arduw ýola merhaban daýdalary, aýdan arduwlaryň üçin sowatlar üçin kösä bolsun aýdýas. Ne? Toyun başlany bäri hyzmatda ýören Agdywer maşgalan döwletli goňşularyny ul hormat bilen toy mikrofona çagyrýas. Arduw ýola merhaban daýdalary, maýa gelen jemada ajaýyp toy serpaýlaryny oturýan serpaýlaryň adam toýuňda gaýsyn. Indi merhaban goňşulary, dabaramyda gatnaşýan hemme goňşulary, ähli owadoşlary, ähli garnaşlary toy mikrofona gelmeli. Ýene de arduw ýolamak isleýän mehmanlarymyz bar bolsa, biziň adymyz agdaldy, adymyz agdalmady diýip oturmaly däl. Toy mikrofona gelmeli we gowarduwlary merhaban ýaşlarymyzyň şanyna ýolla bermeli. Hormatlanan goňşulary gelaýyn. Toýly günne hemmeňizi hoş gördük. Başsyna. Geldim etdaýy, alan gelin bilen bir ömür baktly ýaşa, firmatdaýym bilen maýetaýda hyzmatyňyzy bersin. Mudama öýüňizde toy diýip gelýär. Maýetaýda gutly bolsun, aýagy düşdi. Firmadagy maýagalça toyuň gutly bolsun, Kaka Gül Cemal baktly bol. Kaka Gül Cemal baktly bol.
Kaka Gülcemal Bahtlı ol. Bahtlı olun. Yaşlar bahtlı ol. Bahtlı olun. Bahtlı olun. Maya gelecek Pirmet dayı toyunuz kutlu olsun. Oğlum bilen gelinin bahtlı olsun. Allah'can bir ömür bahtına koyun. Ayağı düştün gelin. Arkasına kul alayım diyen. Maya gelecek Pirmet dayı tuttuğun toyunuz kutlu olsun. Gelinin ayağı düşsün, qadağını ağırlasın. Kaka bahtlı ol, mudan şuraya toyduk geleyim. Onun için kaka gelinin bilen bahtlı ol. Kaka Gülcehan bahtlı olun. Maya gelecek gelinin bilen bahtlı olun. Yaşlar bahtlı olsun. Daydam atınlarım kutlu olsun. Kaka olun. Kaka Gülcemal bahtlı ol. Yaşlar bahtlı olsun. Yaşlar bahtlı olsun, gelinin ayağı düşsün. Yaşlar bahtlı olsunlar, bir ömür bahtlı yaşasınlar. Öyle kutlu olsun. Pirmet dayı, Maya dayı da toyunu kutlu olsun, yaşlar bahtlı olsun. Yaşlar bahtlı olsun. Kaka Gülcemal bahtlı olun, bir ömür bahtlı yaşa. Bastına. Kaka Gülcemal bahtlı olun, bahtlı yaşa, bir ömür bahtlı ol. Yaşlar bahtlı olun. Kosa olsun adiyas. Mehriban qoğuşulları cem olip sovat qoğusuriyas. Mehriban yaşlar. Kosa olsun adiyas. Kosa olsun. Mehriban qoğuşulları ardular üçün, savatlar üçün kosa olun. Ne? Mehriban iyileşir ediz adamlar hemme camiz üns veriyas. Şu yerde geldim adın Mehriban yegani Gülzada jigimiz acayip bir qova deyip gazal düzüp keltiri mümkün bolsa şu gazalam hadir yaşların şana yerine yetirip beraysam dep haýy edýär. İlka Gülzada hoş gördük. Başta arduwa diýäs, ondan soňra gazal aýdýas. Bolýarmy? Baştuna. Kaka dayı Gülcemal dayı da bahtlı ol. Onu ortarak düşýäs. Gobardulara Gülzada yegeninin adından yaşlarımızın şanına yolunu inni acayip gazal yerine yetiriyor. Biz bolsa toyxanaga adasıp törüne tüşay bayramzanı. Mümkün bolsa. Bastuna. Yali
Tamam. Son 2 3 4
çarp, yes. Hani bir el çarpalayın. Kösa olsun aydiyaz. Gulzada cigimede kösa olsun aydiyaz. Acayip qadallar üçün kösa olun. Şol sana acayip qadalda, acayip kuş tefen yigitleri, mehriban çıkanları, dostları, kardeşleri size de kösa olsun aydiyaz. Koy hemmeğidin ağdı bir maşqalanızda şeyle acayip toyları toylamak bağıtı meseresin. Kösa olun ne? Hemmemiz münasip ordumuza geçip oturuyas mehribanlar. Oturun ornuşun bereketli. Toy desterhanımıza bezek varıp davaramızın ahırına çelli. Toyumuzun şayadı olmanızı sizden ul hormat bilen xahiş ediyaz. Biz bolsa acayip davaramızı, acayip süýjülükler bilen dowam ediyaz. Elbette davaramıza gatnaşýan hemme klasaşlary, hemme kardeşleri, ähli dostlaryny ul hormat bilen süýjülük tortuny, toy şampana çağırýas. Elbette acayip davaramızı siz mehribanlar bilen acayip süýjülükler bilen dowam ediyaz. Türkiye devletini bile hala zahmet çeken mehriban kardeşleri, dostları, ayrıca mehriban klasaşları gelmez haş ediyaz. Acayip toydu, acayip davaramızda hemedi hoş gördük diyaz. Yeni bir yol, hani bir hememiz cem olsak, yürütü, gözül, toy hizmetleri sizin hizmetinizi, işlerinizi, şahtinizi açık olsun. Bayramları, meyli sıra toyları, bedeliğin toy üçün götürüp bağda. Şonsuzam juda az ömür, şahat gündürüm bağı del bu dünyada. Şonun üçün şahat gündürümüzü bellep, dostlarımızın toylarını belleliğin, sehelce zadı, bahane edip toylarımızı ertiyelleri koymalıyın. Mehriban klasaşları, mehriban kardeşleri, hemme dostları gelmez haş ediyaz. İzak alman, has bir öňe de gitmän. Yaşa ber hiç kimin minnetin çekmän. Dost tutunjak bolsaň juda howlukman, öňürti şol kişe belent bolmaly. Ali beder bu durmuşdan dogrusy. Kimin algysy var, kimin bergisi. Iň ajaýyp duýgularyň birisi bilýäňiz näme? Uyot bolmaly. Gökden inip dursa, ählik geregin. Gadry bilinirmi? Duzun çöregin. Kadadan kanundan çıkıverinin elbette öňünde böwet bolmaly. Yürekler küýse ýar mydamy merti. Özüňi tana ilden öňürtü. Adam bolmaklygyň iň gowy şerti yüregiňde ýaxşy niyet bolmaly. Mendiller yeňildäl, sinaglar çetin. Büdüremesin agyr ýollarda atyň. Dünýädäki iki sany äpetin biri için biri galat bolmaly. Atş etdik, suw içmeli suwsaňda. Çörek ýemek gerek, onu küýsäňde. Şaýat nämeň bolsa dursun kiýsäňde esasan kelläňe sowat bolmaly. Garlar bereketdir, ýagyşlar nurdur, dağlarym, düzlerim bir penakardır. Dert köp bolsa, dermanam kändir. Esasan herki derdin emin tapmaly. Aşyk bolup bolmaz, kalba ot bermän. Toprakdanam zat almarsyň zat bermän. Gara güýje diňe sese wat bermän. Aýdym aýtjak bolsaň heňin tapmaly. Huşdan dilden galyp bir gözsüz sana bakıp durun fedasız sessiz
hava bakıp durun. Yeke göz bilen. Akbal şeyle sahi bolsa biz bilen. Yani maňa esilse 100 göz. Şolaň hiç haýsam senden özgäni görmez. Ey gözleri umman sözü durdany. Uyanım, uyjugum sensin. Sende gül özüni aşka pervana. Sayanım, sayjagım sensin. Bilbil aşık bolsa bağdaki gülü. Görmese dönürmüş her günü yıla. Bağtın aklı vasın sen bilen bile. Geyyenim, geyjagım sensin. Bir obodun derya ýaly joşdana. Torkunuňda mydam erkin ýüzeýin. Ömrüň açylmadyk gatyny açsana. Şol gatlarda senin kesbin görüýün. Seni aýy deňemäýin edidim. Başgalar deňesin onu ýaryna. Deňesemem aýym saňa deňäýin, goý deňesip görsün gelip ýanyňa. Şonda göz yetirip senin görküňe. Seni giýjäň tümlügünde giýlese. Men seni tapmazdym bakyp hiç kime. Belki hiç kim tapmaz. Sendek gözlese. Kösa bolsun aýas, merhaman kärdeşleri, dostlary, klassdaşlary. Kösa bolan, janyň sag bolsun, elimdämi? Owadan diýarmyzyň owadan güllerine, şeýle toýly güllerde diýdardaşmak siz merhamandyr kemeňize miýesresin. Ine dawaramyza gatnaşýan hemme gudaly mehmanlarymyzy ulu hormat bilen süýjülük tortuna, toy şampana çagyrýas. Mümkin bolsa dawaramyza gatnaşýan mehriban gudalar. Geldimi ediplerin täze garnaşlary. Hemmeňizi ulu hormat bilen süýjülük tortuna çagyrýas. Gelmez haşy diýäs. Owadan toýlugyna şeýle şanly senede hemme gudalar jem bolsa ajaýyp süýjülük tortuny, süýjülük toy şampanyny bilelikde dowam edýäs. Gelaýyň, merhaban gudaly mehmanlar. Hemmeňizi ýene bir ýol ajaýyp dawaramyzda hoş gördük diýäs. Bagtly bolmak üçin dogulýan adam, bagtyar ýollara ursun goý qadam. Süýjülükde gatnaşalyň elmidam, owal ahir hiç hitmejek ýodolary, täze garnaşlara, täze gudalara. Gudaly mehmanlara ýene bir ýol hoş gördük diýäs. Tutýan toýuňyzdan gutly bolsun. Hormatlanýan gudaly mehmanlara toýlar gutly bolsun. Elimdäme täze garnaşýan bilen toýda gatnaşyň. Toýuňyň dowamaty dowam bolsun. Barjaňyz toý bolsun. Görjeňiz toý bolsun. Aýdym saly meýlese, durjaňyz toý bolsun. Ýürek arduwdan doly, arduwlarymyz joşup dur. Şeýle ajap arduwlar uçsun gitsin ummana. Çünki şeýle toy gününü hakkımız yok dımmana. Her kişinin hovlusyny köşk ýaly öý bolsun. Şol öýleriň içinde desterhanyň başyny toy üstüne toy bolsun. Dürlü tümen tagamdan dolup dursun tabaklara. Şol tabaklaň başyna goýken bolsun bebekleri. Ogul ýerine ogul, gyz ýerine gyz bolsun. Yigitlerimiz gayratly, gözellerimiz uz bolsun. Sağçulukda tossun kövüşleriňiz. Toyda tossun ýaşyl mele donuňyz.
bagtly günüň suratlaryndan dolup dursun mudam telefonlaryňyz. Gyýda mätäşlere gyýd prezent ýetir, ogla mätäşlerem ogully bolsun. Dinanlaň kalbyndan yitmesin mehir. Erkekler assaday dogumly bolsun. Ne? Geldime dostumyzyň hemme ağalary, gelnejeleri, ejekeleri, dogonlary, daýdalary, mehriban garyndaşlary, hemme owadoşlary, goňşulary gelme taş edýäs. Ajaýyp toýlugunda, ajaýyp süýjülük tortasyda garaşýar. Hemme ağalary gelmeli, hemme gelnejeleri, ejekeleri, mehriban dogonlary, daýlary, daýdalary, yegenleri, çykanlary, hemme goňşulary, owadoşlary, umuman aýdana dabaramyza gatnaşýan hemme dogan ardaşlary süýjülük tortuna jem bolýar. Elbetde aýratinda pirma dagymyda maýa gelenjemizi uly sarpa bilen süýjülük tortuna çagyrýas. Öz mehriban prezentleriniň elinden süýjülük tortundan ýemeňizi haýyş edýäs. Hormatonyan kıvlamız pirma dagy, hormatonyan käbämiz maýa gelenje. Gelmez haýyş edýäs. Pres. Hormatonyan pirma dagymyzy çagyrýas, süýjülük tortuny maýa gelenje de gelmeli. Pirma dagy maýa gelenje. Hani gelmez haýyş edýäs. Hormatonyan pirma dagymyz maýa gelenjemiz gelmeli. Elbetde öz mehriban prezentleriniz bilen süýjülük tortunyň başyna gelmeňizi haýyş edýäs. Bagyt diýilen zadyň barlygy owal ahyrda çyn bolsa, ondan bagtyň daş ýardygy ýanyňna ejeň bolsa, oglan çagyň bir deň duşuň oýunjugyny güjeňlese, menne ýok diýip çytma gaşyň alyp berer. Ejeň bolsa diýär Şahir agamy. Ne? Size ajaýyp süýjülük tortu bilen dowam edibermeli. Biz bolsa ajaýyp dabaramyzy, ajaýyp tansaýdymlar, tansadyr bilen dowam edýäs. Häzir ýürüýtü Türkiýe döwletini hala zähmet çekýän geldimädiň mehriban ýakyn dosty, hemne mehriban kärdeşi Kakajanyň adyndan ýürüýtü Jümagul aýdymyny haýyş edýär. Mümkin bolsa hemme kardeşlerim ädir tanta çykar. Meşhur aýdymçymyz Bayram Erjanowam owadan tansaýdymlar bilen dowam edýär. Hemme mehmanlary tanta çagyrýar. Hemme jämiz tansa edýäs. Owadan ýaşlar bagtly bolsun. Ýürüýtü Türkiýe döwletine hala zähmet çekýän mehriban kardeşi, mehriban dosty Kakajanyň adyndan Jümagul aýdymy ýerine ýetirilýär. Gözel toy mekanyna toýdan bolýan mehriban dostlar. Birlikte aşağıya devam edýär. Aynen şey. Çıkardım. Ben takın çağırıyor. Doğru. Evet, takın çağırıyor.
Böyle tanıtı diyemek yanlışlıkla devam edeceğiz. Hani birlikte? Tamam. Devam edeceğiz. Süleymancan, kaçmacı. Her kimge görüyor buluru. O derece tomaşaları. Hani sili? Nerede beydik yağda da kabular. İncaliyalar son kudan. Katı üç koşudan kudan. Alıp kaç yapma kudan. Bulunma sabilen okulaya. Ön görmedik alçılaya. Soğukun at bilen kamçılaya. Nerede sen okudaya. Öşürdük telefonları. Yığınadık bozaları. Her kimge görüyor buluru. O derece tomaşaları. Bu yerde kesik yok, barımız özümüz. Hiç tatlı mesele yok, yer bizim öz yerimiz. Bir turmak yala aladası yok ulan. Aladalı koydular sesine. Saykalıp dururlar keyfine. Yağdayı oğulan renkine. Dünyanıma ekleyin seni görmedik yerlerine. Ne görürsün gelmeyenlerine soraman giryak düştü. Öşürdük telefonları. Yığınadık bozaları. Her kimge görüyor buluru. O derece tomaşaları. Öşürdük telefonları. Y la cosa suena rap, y la cosa suena rap. Y el pum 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 pum, y el pum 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 pum. Y la cosa suena rap. Scooby-Doo pop, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, pum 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 pum. Y la cosa suena rap, y la cosa suena rap. Scooby-Doo pop. Y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, pum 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 pum, y la cosa suena rap. Scooby-Doo papá, y el pum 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 pum, y la cosa suena rap, y la cosa suena rap, rap, rap. Scooby-Doo papá, pa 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 pa.
Tanrısız değerli sen bala bad
kardeşleri oturağımız için devam ediyor. Kardeşleri oturağımız için geleceğim. Maestro'cu, senin firman ağımız için. Maestro'cu devam ediyor. Hadi bereketler. Alas alas manzillerde sağınç kaldı dillerde sevgimizin izleri var canım birge yürgen yollarda karnafasoning daman can desem caning daman ne bolsa ham sevgilim hamisha yonimdaman lada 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 dalamadım bir uçraşken yolları hiddedi hamada cana o canım ne deman tanım aytıp birer idi senin adın lada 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 dalamadım bir uçraşken yolları hiddedi hamada cana o canım ne deman tanım koyup birer idi lada dalambada Yalnızım yeganımsın Bittiyu bir donamsın Nimalardan ötmedi ay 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 Özümle divanımsın Karnafasoning daman Can desem caning daman Ne bolsa ham sevgilim Hamisha yoningdaman Lada lada ladam lada dalamadım bir uçraşken yolları hiddedi hamada cana o canım ne deman tanım aytıp birer idi senin adın lada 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 dalamadım bir uçraşken yolları hiddedi hamada cana o canım ne deman tanım koyup birer idi lada dalambada
Mehriban dostumuz şeylede Tafer ağamız için Kayseri oyuncusu Doğanlar kayıtları. Kayseri oyuncusu oynadı. Hadi Tafer ağa birlikte. Yapancı şeylede. Elleri yeterli. Düşüp ketdi aydan, yağılmasa toydan, yatlayasa dövremiz ululuk biriydi. Bolmalıyım uzakta, kalmalıyım tuzakta, doğan doğana kala, taşlaşmalıyım bununla. Düşüp ketdi aydan, yağılmasa toydan, yatlayasa dövremiz ululuk biriydi. Bolmalıyım uzakta, kalmalıyım tuzakta, doğan doğana kala, taşlaşmalıyım bununla. Doğanlarım var, hızmıtta, in bağıtlı günler, meni bağıtlı diyen doğullarım var, men doğullarım var. Elmida menin yanımda doğullarım var, toyumda hızmıtta, in bağıtlı günler, meni bağıtlı diyen doğullarım var. Sağlığımı yatlap, doğullarımı islep, Allah'ım ayırmasın bir-birinden asla. Siz men göz kuvancım, her yerde dayancım, siz taşıma pena, hem taşıma kala. Sağlığımı yatlap, doğullarımı islep, Allah'ım ayırmasın bir-birinden asla. Siz men göz kuvancım, her yerde dayancım, siz taşıma pena, hem taşıma kala. Doğullarım var, men elmida menin yanımda doğullarım var, toyumda hızmıtta, in bağıtlı günler, meni bağıtlı diyen doğullarım var. Men doğullarım var, doğullarım var. Elmida menin yanımda doğullarım var, toyumda hızmıtta, in bağıtlı günler, meni bağıtlı diyen doğullarım var. Sağ olsun aydiyas, köp sağ olun. Tans oynan, yigitler gıylar köp sağ olun. Oynan tanslarınız toyunuza kaçsın. Mehriban iyileşir. Aydım sağda tansı yadama yok. Emma vaqtam saklap bolanok. Şunun için dabaramızda çulluktu cemleyes. Dabaramızda katnışın. Hem mehmanlara toyda hizmet eden yigit gıylara video aparatörümüz Alem Video Studiosunu meşgul aydımçılarımızı adetinle gözöl toy mekanının ağzı bir işgallerini köp minnettarlık bildirme için umuman adını acayip dabaramızı resmi taydan cemlendirme için hurmat oynayan Hanma dağımızı toy mikrofona çağırıyız. Hazır toyumuzu cemleyes. Ondan sonra haşlar boyunca aydımlar yerine getirirler. Yani Hanma dağı mümkün olsa dabaramızın ahırına yaşlarımızı ardı yollasak. Ondan sonra yaşlarımızı bağ toyuna uğradıyız. Hoş gördük, toylar kutlu olsun. Başsına. Hem ben şuna toylar olun. Saçanız doğruluğun elmidamı toy dikkatli edin. Köp sağ olsun aydiyas. Hanma dağı aydan ardularınızda yaxşı niyetlerinize bizim koşulyan halda şeyli acayip toyların. Her bir aslı halal Türkmen ocaklarını yığı-yığıdan yar bulmaklarını ardu ediyas. Yine de ardu yolamalı mehriban dostlar. Başsına. Kakam bağıttı ol kakam. Köp sağ olsun aydiyas. Hem cemil küç tepiyas ovadan yaşları bağıtoy nora diyas. Yaşlar bağıtı olsun. Ovadan yaşlarımızı
owadan türkmene maksud olan köştep daýdamasynda bagy töýnüňre diýäs. Ýaşlar bagty bolsun. Elmedama döwletli gafiňizde şuň ýaly toýlary kelmesin. Toýuňyzyň dowamaty dowam bolsun. Hemme jämiz köştep ýas. Köştep ýas. Ay bereket. Hadi ýetir köştep ýas. Hey başlalim ay başlalim güçtep meni başlalim kadalaydım güçtepim güvenleri hoşlalim başlalim ay başlalim güçtep meni başlalim kadalaydım güçtepim güvenleri hoşlalim hay alley alley Toy palavunna nadalim kadalaydım müjdefim öyleyim diyen kaydalim nadelim toy palavunna nadalim eğer ufak versene bak öyleyim diyen kaydalim hay alley alley canım can alley hey hey canlar Stop. Ne? Dabaramyzyň ahyrynda gül zoňmak däbine ýerine ýetirýäs. Ýaşlaryň arka tarapyna öýlenmedik ýigitleriň durmuşa çykmadyk gyýlaryň üýşmen haşy edýäs. Görüliňni kimin toýuny sowmak bayrama 6 bagşa maňa 3 ýymada nesip ederkä. Sebäpkar gelýär gül çemeni bolsa arka tarafa 3 ýylany zyňman haşy edýäs. Hana taýynmy? 1 2 3 Ay sağ ol. Şow konarak bir el çarpalyň. Ay sağ olun. Ýaşlara aklardy edýäs. Heyecanlar sana yar yara min kurban alley. Ýaşlar bak koşup söýleşme. Güneşlerde hürmetli yiğitler, ağay kardeşler. Şöyle yiğitler için Gece Sancan, Bekancan birlikte Kayıstan'ı devam ediyor. Şanlı zaman demiştim. Hadi birlikte. Hadi birlikte. Hadi birlikte. Terk edet
hani tansımada koşul Şoğunu saklama gel bu sada koşul Yine bu sada koşul Hani gel bu sada koşul Kante daylana aylana kante daylana Harekette barin oğlum kıyılır durmalin Hani eller kallar alin Dur elleri şeyde Şeyde Hani eller kallar şeyde Şeyde Hani korkuz ödümü şeyde Şeyde Hani eller kallar şeyde Şeyde Hani korkuz ödümü şeyde Dostlar harbilerike devam ediyen Son 2 3 Hey harbilerike ellerinde Hareket et hani tansımada koşul Şoğunu saklama gel bu sada koşul Yine bu sada koşul Hani gel bu sada koşul Kante daylana aylana kante daylana Harekette barin oğlum kıyılır durmalin Hani eller kallar alin Dur elleri şeyde Hani eller kallar şeyde Şeyde Hani korkuz ödümü şeyde Şeyde Hani eller kallar şeyde Şeyde Hani korkuz ödümü şeyde Varlar için yürüte devam ediyor Hadi birlikte Yine de dans eden yürütler için Yürüte devam ediyor birlikte Hadi yürütler birlikte devam ediyor Metalde Hadi yürütler elleri yakardan Şöyle de destancan dostum için Malası Carmela super lady Fadik ya baby Alamızdan acıva Aşka çubka ilkeydi روح بدأتكم تلا أغتاري بدأبلا بدأبت ركابا أتكا قربت أدلا ولا مقالي إنجيلي هلبا ما بدك أرستيري سوبر ليدي بدخا أورس بالماليلي ولا مقالي إنجيلي هلبا ما بدك أرستيري سوبر ليدي بدخا أورس بالماليلي 1, 2, 3 Carmela super lady Fadik ya baby Alamızdan acıva Aşka çubka ilkeydi روح بدأتكم تلا أغتاري بدأبلا بدأبت ركابا أتكا قربت أدلا ولا مقالي إنجيلي هلبا ما بدك أرستيري سوبر ليدي بدخا أورس بالماليلي ولا مقالي إنجيلي هلبا ما بدك أرستيري سوبر ليدي بدخا أورس بالماليلي 1, 2, 3